Haýyr-ýagşy habar kimden eşit Aşyk Aýdyň pir bilen Keremjandan. Niredesiň Harmandäli gyzyň mekany diýip gaýdyberdiler. Şol gelşine birnçe menzil ýol ýöräp Harmandäli gyzyň bag çarbagynyň kybla tarapyna gelip düşdüler. Harmandäli gyzyň bag çarbagynyň kybla tarapynda bir güjüm bardy. Güjümiň aşagynda sowuk suwly guýy bardy. Şu ýerde näme Aşyk Aýdyň pir bilen Keremjan çaý içip birnçe wagt oturandan soň Keremjanyň eline dutar berip Aşyk Aýdyň pir aýtdy al oglum Şu bagyň içine girseň harman dälgi şu bagyň içindedir oglum. Emma geplejek gepiňi bilip geplemeseň, aýtjak sözüňi bilip aýtmasaň, akylly gyzdyr, dana gyzdyr, däli gyzdyr, urmany, sögmäni, öldürmäni dagam hiç zatça görmez, diýip, Keremjanyň eline dutary berip goýberiberdi. Keremjan gara gazma dutary alyp, şol gelşine bag-çarbagyň daşyndan aýlanyp, hiç ýerinden girmäge girelge tapmady. Şo aýlanyp ýörşüne esewan etse bir suw öten ötük tokurtga bar eken, kiçijik oglan bolansoň bärsinden girip aňyrsyndan zompa çykyp durady. Görse Harmandäliniň bagy özüňe mälim miweleri bişip düýbüne düşüp duran. Haýsy miwäni baryp gyssaň jomp-jomp suw damyp, pagtaklar dem tartyp, çeşmeler şirläp, guşlar her dürli owaz edip duran saýaly miweli bir ajap bag eken. Aňyrrak döräberdi serhowuz. Serhowzuň gapdalynda pes howuz. Oň aňry ýüzünde hatara agaç ekilen agajyň saýasynda, tomsuň güni günortanyň yssysynda Harmandäli gyzyň garagul kenizleri ýaňky saýanyň goýy ýerinde hersi bir tarapa bakyp düňderilişip-düňderilişip ýatyr. Keremjan bilen käsinden böküp geçdi, käsinden bukup geçdi. Şol gelşine Harmandäliniň ak otagyna golaýlabersin, indi habary kimden eşideli Harmandäliden. Harman däli gyzam özüniň ak otagynda dokguz gat çymylgany aşagyna düşäp, baş ujuna alty ýassyk, aýak ujuna ýedi ýassyk goýup, üstünden ýukarajyk ýorgan ýapyp oýlanyp ýatyrdy. Alla janym, şu mala çenli geleni öldürdim, geleni öldürdim. Indi bir ýanyma gowy ýigit gelse. Gözi kör bolmasa, gulagy ker bolmasa, aýagy çolak, eli golak bolmasa, gepi-sözi ýerinde bolsa, hakyly-huşy ýerinde bolsa, şonuň bilen aýdyşmaýynam, görüşmäýinem. Şoňa baryp oturybersem nähili bolarka diýip oýlanyp gutaryp-gutarmaka, Aşyk Aýdyň piriň gudratyndan Keremjan Salam bibim diýip içeri girip dur. Ine görse aýdyşyndanam onçelli zyýada oglan. Eý, oglan nirden gelip nirä barýan oglan sen? Bibim men bir ötüp barýan ötegçidim. Owa bize bir ot gerek bolup, şu taýa sowladym. Heý, zaňňaryň ogly, bäre guş gelse ganatdan, gulan gelse toýnakdan aýrylýar. Seniň ýalançyny gabşyryp ot diýip gelip ýören ýeriňi, bar ojakda ot bar, çaltrak al-da göteril şu taýdan. Keremjan ojagyň başyna geçýär, eline iki sany samanyň çöpüni alýar, ortasynda sazam közüni gysdyryp ýokary göterýär. Hergiz samanyň çöpi köz saklajakmy, Keremjan gep gozgajak bolýar. Şo çöp ýanýar, köz gaçýar, çöp ýanýar, köz gaçýar. Şo dümtünip oturyşyna arkasyndan dutaryň dessesi görnüp gitdi. Äý, gyz oglan saz görse durubilýärmi? Häýt, oglan seniň sazyňam barmy? Ba, sazyň iň ýagşysy mende bar-da. Sen bagşymyň, sazandamyň, aşykmyň, magşukmyň, şahyrmyň, göýendemiň, nämesiň sen? Häý, bibim mende her gaýsyndan azajyk-azajyk bar. Hany oň ýaly bolsa maňa bir nama aýdyp berermiň? Wah, özüm saňa nama aýdyp bermäge geldim nädip? Gara gazma dutar golygy alyp, dutaryny çekip düzüp Harman däl gyzyň edil maňlaýyna geçip, Men bir oglan geldim seniň adyňa ajap oglan baga seýle geledi. Sen bir şasyň ýetiş meniň dadyma kerem oglan baga seýle gelet diýip, bäş kelme söz aýyp dur. Gör bak näme diýerkäm. Eý, men bir oglan geldim seniň adyňa gel eý. Eý, ajap oglan baga seýleý geledi gel eý geledi gel ew geledi gel. Sen bir şa sen ýetiş meniň dadyma Kerem oglan baga seýleý geledi gel eý gel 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 eý bäre gel. Ýaşlygyňda eden işiň jeň bolar, Paýzyň ýatyp işleriň geň bolar. Gel, gel. bolar, geň bolar. Otuzdan geçenden halyň teň bolar, gel teň bolar. Ajap oglan baga peýleý geledi geleý, geledi geleý, geleý. Men bir aşyk geldim saňa saz bilen, Bir jeren awlasam bahry baz bile, Gel baz bile, eý baz bilen. Döwüşim bar harman däli gyz bilen, Gel gyz bilen, Kerem oglan baga seýleý, Geledi geleý, geledi heý geleý. Aşyk Kerem arz eýlesem özüne ha-ho-o-o-o-o. Gurban olum gaşy bilen gözüne weý-eý, gözüne-eý. Aşyk boldum ýene seniň gyzyna, Ajap oglan baga seýleý. Gelendir weý-eý. Hezildeşim, hem syrdaşym eý, Deň-duşum eý, taýatym, el gyratym, heý, öz atym, heý. Aşyk Kerem arz eýledim özüne Gurban olam gaşy bilen gözüne. Aşyk boldum ejesiniň gyzyna Kerem oglan baga seýle geledi. Bu namany aýdan wagtynda Harmandäli gyz oýlanyp eý-ho, bu oglan ýaman namany jüpden-jüpden taşlaýa. Her haçan Alla birini maňlaýa ýazan bolsa şu oglan bolmaly. Ýöne muňa gelenden baryp oturybersem il-gün meni näletlär, geleni öldürdi, geleni öldürdi, iň soňam bir ýymryk ýalak oglan geldi munuň bilen aýdyşmadam, görüşmedem, muňa baryp oturyber diýip meniň gepimi ederler. Gel gowsy men munuň gepinden bir bahana gözläýin. Owal ahyr maňlaýyma ýazylan bolsa gitjek ýeri barmy? Äý, adamy çukjalap bahana gözläp otursaň bahana gytmy, iki gepiň biri bahana, aşyk boldum ejesiniň gyzyna diýen ýerinden bahana tapdy, ýöne urjak diýse Keremjan hergiz durjakmy? Harman däli näz edip başlady. Oglan seniň sazyňam owadan, sözüňem owadan, özüňem owadan diýip ýanyna süýşüp gelýär, Keremjanam ömründe gyzyň näzini görmedik oglan, şomukam diýip Keremjanam alkymyna dagy tykylyp barýar, edil eline oňaý gelende, Ýakasyndan aýlap tutup, Aşyk boldum ejesiniň gyzyna diýip maňa degmäň, degmäň, ejeme degmäň näme? Al, seniň dutaryň bilen, aýdymyň bilen diýip dutary aýlap ýeriň ýüzüne bir ýelmedi, dutary bölek-bölek boldy. Bar alaň-alaň özüň gören-eşideniňe habar ber diýip, Harman däli gyz beýle ýüzüne aýlanyp gaýdyberdi. Kerem janam dutaryň döwüklerini çöpläp, bilinde guşagy bardy, guşagy çözüp alyp, dutaryň böleklerini guşaga mäkämläp, Dutaryň bir dessesi abat galan eken, şuny eline alyp çykyp gelýärdi, gelen ýerinde oýlandy. Alla janym, men bu gyza ýaman gürrüň aýtmadym. Göwne deger ýaly söz aýtmadym. Bar boljak-geljek zady aýdanda meni şeýdip urup horlap goýberdi-ow. Yzyma aýlanyp, agzyma gelen zady bir aýdyp göreýin şuňa. Özüm bir ýigit bolup, beýdip gyzdan taýak iýip gitseg-ä bize namys bolar. Men yzyma aýlanyp şuňa bir aýdaýyn hany ýüregi ýarylyp ölse ölsün hany şuň diýip, şol gelşine yzyna aýlanyp gelip bir aýagyny bosaga goýup, bir aýagynam ýere goýup, gaçmagada oňaýly gorkarem Keremjan, harman däli gyza gözläp eý gyz, o näme üçin bu dutary döwdüň? Meniň dutarymyň her bölegi sen ýaly gyzdan ýüz gyza deň geler, näme üçin dutarymy döwdüň sen? Diýip harman dälä gözläp, synsa synsyn biziň dutar, synan sazym yzlaşarman. Taňla ussadym gelende ner bugra dek dyzlaşarman diýip, bäş keleme söz aýdyp dur, gör bak näme diýerkäm. Synsa synsyn biziň dutar, synsa synsyn biziň dutar, Synan sazy yzlaşarman. Aleý, synan sazy yzlaşarman. Taňla ussadym gelende ner bugra dek dyzlaşarman, eý, ner bugra dek dyzlaşarman. Heýt, heýt, ner bugra dek dyzlaşarman. Aşyklyga gelen sözdür, aşyklyga gelen sözdür, Janym alan nerkes gözdür, janym alan nerkes gözdür. Dutaryň huny ýüz gyzdyr, halpam gelse sözleşer men, eý, seniň bilen gepleşer men. Heýt, heýt, seniň bile. Heý, ägdiňden gidipsiň jyda, ägdiňden gidipsiň jyda, ýüzüňden gaçypdyr haýa. Al-eý, ýüzüňden gaçypdyr haýa. Maňa-da ýar bolar Huda hak dil berse sözleşer men, eý, seniň bilen haklaşar men. Heýt, heýt, seniň bile. Harman däli etme gakryň, harman däli etme gakryň, ýok seniň rähimiň mähriň, ýok seniň rähimiň mähriň. Dutar üçin bürjük naryň, halpam gelse sözleşer men, eý, seniň bilen gepleşer men. Heýt, heýt, seniň bile. Aşyk Kerem meniň adym, Aşyk Kerem meniň adym, Haka ýetişgeý perýadym. Aleý, Haka ýetişgeý perýadym. Aşyk Aýdyň pir ussadym, pirim gelse haklaşarman, eý, seniň bilen gepleşermen. Heýt, heýt, seniň bile. Aleý, heý. Heý. Pirim gelse sözleşer, dogry durup gepleşer men, eý, halpam gelse sözleşer men. Heýt, heýt, seniň bile. Heý. Aşyk Kerem meniň adym Haka ýetişgeý perýadym. Aşyk Aýdyň pir ussadym pirim gelse gepleşerin diýip göterdi ökjäni Harman däli gyzam edil syçan awlajak pişik ýaly üstüne abanyp otyrdy. Namany aýaklandan zyňdy üstüne emma Keremjan gaçyp ýetişdi. Harman däli kowdy Keremjan gaçdy Harman däli kowdy Keremjan gaçdy. Äý Keremjan näme özüňize mälim Owa, mal-garaň yzynda taplanan oglan, odun çapyp, odun çekip taplanan oglan, şol gelen ýerinde salmadan, çilden dagy böken wagtynda jüpden, jüpden böküp, agaçlaň arasy bilen aýlanyp-aýlanyp gözden ýitip gidip barýar. Äý, harman däl näme, özüňize belli bir daýaw gyz, owa, birazjyk ýüwrenden soň ýadady. Ýadanyndan soňam derledi, näme etjegini bilmäni, şu gelen ýerinde Kerem janam tutup bilmäni, duşmana bir haýbat haýbatdyr. Şul oglany gorkuzyp bir galaýyn diýip, Harmandäli gyz, Häýt, oglan durubär diýdi, emma Harmandäliniň bu gykylygyna Kerem janyň aýagy aýagyna çolaşyp çaşy düşdi. Gaňyrlyp gözlese Harmandäli iki elini öňe uzadyp ýetip gelýär, öňüne seretse edil ýaňkyja gelen togrutgasyna-da ýakynlan eken. Şojagaz arada Keremjan oýlanyp ýetişdi. Men-ä ylgap baryp özümi togrutga ursam, Harmandälem semiz gyz, olam gyzyk gelşine, olam özüni togrutga urup, şu togrutga tykyn bolup galmazmyka diýen tamasy ýok däldi. Gelşine Keremjan özüni togrutga urdy, Harmandäli öz ýagdaýyny bilýän eken. Şo gelşine ylgap gelip Keremjanyň aýagyndan jüpläp tutup çekip aldy, kiçijik oglan bök eline gelady. Ýaňky Keremjan şo gelşine alyp getirip, dokguz gat çymylganyň üstünde geçirip ýatyrdy, edil üstüne abanybam oturdy. Han oglan şu ýatyşyňda arman bamy ýa arman ýok? Han onda bir nama aýdyp ber. Seni ýagşy aýtsaňam öldürjek, ýaman aýtsaňam öldürjek. How bardy-geldi bir bagşy oglan, bir ýagşy oglan, bir gowy nama aýdanda bir ölümden alyp galybiljek dämi? Eger sen her demiňe asmandan ýere ýyldyz gaçyrýanam bolsaň, babam direlip gelip öldürme diýse-de seni öldürjek diýdi. Be, ýaman niýeti ýaman eken-ow. Pylankes ölmäkä ýaman aýdyp ölüpdir bir diýmesinler. Ölsegem ýagşy aýdyp öleli. Ýöne bu gyz meni asyp öldürjekmika, atyp öldürjekmika, oda ýakjakmyka, suwa gark etjekmika? Nädip öldürse-de öz ölenimi özüm bir bilmän galsam bolýa diýip, Kerem janyň gözünden akan ýaş, ýaňakdan syrygyp. Harmandäli gyzyň ýüzüne-gözüne damyp ýatan ýerinde Keremjan Harmandälä gözläp, Seriňe döneýin gül ýüzli ýarym, diýsem öldürersen, diýmesem ölem diýip, bäş keleme söz aýdyp dur, gör bak näme diýerkäm. Seriňe döneýin gül ýarym, Diýsem öldürer sen diýmesem ölüm. Bu gün töhmet bilen gorkuzma beýle, Diýsem öldürer sen diýmesem ölüm. Men seni söýermen jan bilen dilden, Sen meni söýmägeý gorkarmyň ilden? Ah, Hytaý barmakdan hynaly goldan, Ah, ýar eý, gel-dad eý, heý. Tutsam öldürer sen tutmasam ölümi Gel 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 hey hey Ýar men geçmişem eý namysy bileý arymdan Gorkman seniň hanjaryňdan daryňdan A göwsüň neý biten goşa naryňdan Tutsam öldürer sen tutmasam ölem. Bilim baglap düşdüm seniň ýolyň eý, Halpam gelse bir iş goýar boýnuň eý. Ah, aşyk Kerem eý girsem seniň goýnuňa, Ah ýar eý, Gildad eý, heý. Girsem öldürer sen girmesem ölümi Gel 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 hey Yaraman oy Gel gülüm ey gel ayım gel gülüm gel Gel gülüm gel ayım gel gülüm gel Diýsem öldürer sen diýmesem ölüm ey Gel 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 Hey hey Bilim baglap düşdüm seniň ýoluňa Halpam gelse bir iş goýar boýnuňa Aşyk Kerem girsem seniň goýnuňa Girsem öldürer sen girmesem öt diýenden saldy azyny ýaňaga Emma Keremjan şundan harman däl gyz gabyrdadyp basyp ogşap başlady Keremjan ýatan ýerine muny ýaly çekeleşik nirde gören zady. Wah, bu gyz meni nädip öldürjekkä diýsem, çeýnäp öldürjek eken-ow. Harman däli gyz Aly bilen Posany alyp bir gapdala gyşardy. Bar, oglan, alaň-alaň özüň gören-eşideniňe habar ber diýdi. Kerem jan aýtdy, Waý, gowy boldy-aý, öldürmez-aýtmy diýip, şu ýerde döwük dutaryny alyp, çykdy gaýdyberdi ylgap. Şol gelşine gelibersin, habary kimden eşit, Aşyk Aýdyň pirden. Aşyk Aýdyň pirem Kerem jan şägirdim gelmedi diýip, ýola bakyp otyrdy. Esewan etse, hol, aňyrdan bir şiş gara peýda boldy, garry adam, anyklap göreýin diýip, esewan edip seretsene Kerem jan ýetip gelýä. Heýt, oglum, gelen ýeriňde habaryňy bere, bere geliberseň bolmadymy jan oglum? Wah, pirim, meni öldürjek bolsaň, öz eliň bilen bogup öldürseň bolmadymy? Beýdip adamhoruň eline berip, adamçyň eline berip öldürer ýaly näme günäm bardy meniň, pirim? How, how, oglum, näme boldy? Hä, näme bolanyny göreňakmy ýüzi-gözümi? Ýüzi-gözüň-ä gökdala, kim etdi ony? Kim etjek, ana şo däli gyz etdi. Häý, oglum, däli dagy diýiberme, o saňa ýazgytda bar, saňa alyp berjek ony. Al pirim maňa ýazgytda bar bolsa meniň adymdan öçürip öz adyňa geçirem maňa gerek däl şo. Jan oglum biriniň adyna ýazylan başga kişiň adyna öçürip geçirip bolmaýa ýazgyt diýen zat azaly bolýa ony men geçirip bilmeýän ony diýdi. Al pirim şony meň adyma geçirip bilmeýän bolsaňam men şony alybiljek däl agşam üstüňe togalansada janyňy aljak o diý ýaman gorkan eken na Keremjan. How oglum dutaryňa näme boldy? Dutaram şo däli gyzyň edeni şu diýdi. Bar dutaryňy ho tümmegiň üstüne ertip goý. Hä, pirim harman däliň döwen döwen sen galalaryny tüpeňläp oýnajak bolýaň oň diýdi. Äý goý diýende goýbersen, eltip goýdy. Aşyk Aýdyň pir agzyny gybyrdady, bir doga okady, Bar oglum dutaryňy al. Pirim döwük dutaryň nämesini alaýyn? Garry adam köp gepletme oglum, bar al diýende alybersen. Baryp dutaryny alyp görse, Zaraň-zaraň çalnyp dur-da dutar. Bölek-bölek bolup ýatan dutaryň çalnyp durşuny görüp Keremjan, Eý, pirim, saňa durdum men, pirim diýdi. Häli piriňe kän durarsyň, oglum. Ýöne şo gyz seni gorkuzyp goýberen bolsa, şo gyzyň gözüne bir gudrat görkezmesek bolmaz. Ajap bolýa pirim, onuň gözüne gudrat görkezmeseň bolmaz pirim. Şo wagtynda Aşyk Aýdyň pir bir doga okady, Keremjan göze görünmeýän boldy. Ýene bir doga okady, özem göze görünmeýän bolup, şundan Harman däli gyzyň ak otagynyň ýanyna baryp saz çalyberdiler. Sazyň başam ýok, aýagam ýok, ýöne saz çalnyp dur. Harman däli gyz kenizleriň biri oýun etjek bolýamka, daşa çykyp gözleýär, hiç kim ýok. Içeri girip gözleýär, hiç kim ýok. Daş-töwerekde adam, ynsan ýok, edil gulagynyň ýanynda sazyň sesi eşidilip dur. Harman däl aýtdy, Alla janym, bu niçik ahwalat boldy bi? Indi iň soňunda är-är diýip jyldyrap ölen boldum-ow men. Hudaýjan meni muň ýalak töhmede bir goýma, Hudaý onda bir jal diýdi, saz tapba kesildi. Ine Aşyk Aýdyň pir Keremjany alyp, Ýör, oglum diýip gaýdyberdi, şol gelşine bir mazarystallyga gelip. Al, oglum, şu ýerden bir gabyr gaz diýdi. Hä, pirim, täze ölen öliň nagwamy? Gaz diýende gazybersen, derrew gazdy, indi meni şu ýere göm. How, pirim, ozal zordan seniň bilen günüm görüp ýörün, seni gömüp näme iş bitireýin? Oglum, göm diýende gömber, ýöne göm diýse bir depine diýip taşlama, garry adam gozgananda, siltenende çykar ýaljak edip, ýüzleýjek edip göm. Häzir harman däli gyz gelip nama aýt diýer. Eger öldürjek diýse-de aýtma, galanyny özüm bir zat ederin diýdi. Edil Aýçal pirini jaýlap, täze mazaryň başynda aglamyşlam bolup oturyberdi. Harman däli gyzam düýnki aýdylan jaýlyny sowyk gelýärdi. Esewan etse baýakyja ogşap goýberen oglany täzeje mazaryň başynda aglamyşlap otyr. Düýnki oglanmaýyp diýip, anyklap gözlese edil özi. Eý, oglan, näme iş edip otyrsyň bärde? Baýak seň ýanyňa gaýdamda garryja halypam pirim bardy. Şonuň haýyr-patasyny alybilmän galypdym. Pirimiň kazasy bolup dünýeden ötdi. Indi şonuň patasyny aljak bolup tümmegiне söýenip oturyşym, piriň näçe ýaşapdy? 115 ýaşapdy. 115 ýaşap pata bermedik piriň indi saňa pata berýin ölensoň bol bir nama aýt. Nama aýt, nama aýt diýip nä kezana atyp goýan güllükçi bagşyň barmy? Aýtjak däl nama. Oho! Aýtjak däl diýip sen piriň ölen bolsa, indi kime arkaýyn bolýaň? Aýt nama diýdi. Aýtjak däl. Aýt nama, aýtjak däl, aýtjak dämi, aýtjak däl. Aýtmasaň häzir özüm aýdarynam. Seni ýeňerinem. Piriň gapdalyna özüňe gabyr gazdyryp seni gömerinem diýip. Şo wagtynda Keremjanam aşak bakyp mydyrdap otyr. Aýtsaň aýdyber wakaly. Ýa sen meni ýeňersiň, ýa pirim görden çykyp seni ýeňer. Keremjan aşak bakyp mydyrdap otyr. Şo wagtynda Harman däli gyz Keremjany gözläp, Nüçin gorkmadyň adymdan, sen niräniň oglany sen? Aýryldyňmy ussadyňdan, indi geldiň amana sen diýen wagtynda, Aşyk Aýdyň pir göri ýaryp çykyp, 100 müň mukamy inderip, boş gördüňmi meýdany sen? Urup dutaryny syndyryp, ýaş gördüňmi oglan sen diýip, Harman däli gyz bilen Aşyk Aýdyň pir aýdyşyp duran eken, gör bak näme diýerkä. Sen niräniň ogluny? Aýryldyň Musadyňdan, indi geldiň amana sen. 100.000 mukamy inderip, Boş gördüňmi meýdany sen, Urup dutary syndyryp eý, Ýaş gördüňmi oglan eý sen eý. Git baba danyşman yrak, Git baba danyşman yrak, Gerdeniňe deger taýagy. Özüň garry sakgalyň ak, Dil uzatma synam eý sen eý. Arzyň bar ýara ýetmäge, Çalyp naryndan tutmaga, Babaň gelendir ýatmaga, Eziz sakla mimany eý sen eý. Men özüm gyzlaryň hany. Men özüm gyzlaryň hany, Ýykdym men 300 pälwany. Ýa gördüňmi Mustapany, Eý, aşyklaryň soltany, eý, sen eý. Çekme perdäni ýüzlere, Garaman özge gyzlara, Ýaşlyk edersiň bizlere, Eý, çagyr bu gün eneňi, eý, seni. Harman däli gaýtdym raýdan, Harman däli gaýtdym raýdan, Ýüzlerim dür-dür aýdan, eý. Bu işler bize Hudadan, Tut bu gün ter golleri, eý, seni. Aşyklygyň ýoly kyndyr, Size ýalan maňa çyndyr, Tanasaň aşyk aýdyňdyr, Gowja tana piriňi. Haraý leý-leý, leý-leý, leýlim, leýlim, Haraý leý-leý, leý-leý. Heý, heý. Tanasaň aşyk aýdyňdyr, gowja tana piriňi, ho-ho-ho. Heý. Harman däl gaýtdym raýdan ýüzlerim durdur aýdan Bu işler bize hudadan tut bu gün ter gollary sen Aşyklygyň ýoly kyndyr size ýalan maňa çyndyr Tanasaň aşyk aýdyňdyr diýenden harman däli gyz Pirim bet kyldym hata kyldym Dag ýaly günäm bolsa dary ýaly edip geçeweri Indi satsaň guluň men saklasaň çoryň men Birine berseň birine ber özüň alsaň özüň al seniň ygtyýaryňda diýip dur Şo wagtynda Arslan baýyň bir çopany bar eken, ýylky bakyp ýören ýerinde ýaňky namany eşdan ekenmi. Arslan baý Harmandäli gyzyň atasy, emma ýaňkynyň ýylkyban çopanam indi Harmandäli gyzyň ýanyna erkek göbekli gelmesem galdy, Arslan baýyňam menden ynamdar adamy ýok, Harmandälini maňa berer diýip tamakin bolup ýörer eken, naşy ötse-geçse-de Harmandäliden tama edip seredip geçip, Emma ýaňky namany aýdyşan wagtynda ýylky bakyp ýören eken şu gamyşly ýabyň içinde ýatyp hemme sözi eşiden eken dagy. Tut bu gün ter gollary sen diýenden göterdi ökjäni. Arslan baýyň howlusyna gelip gygyryp ýör, Eý, baý aga, baý aga daşary çykaweri. Arslan baý başajyk aýakgalyňaç ylgap daşary çykdy. Eý, ýylkyban çopan eýgilikmi? Ýylkylara dagy bir zat boldumy? Ýa ýylkylaň tükel ýylkylaňa hiç zat bolanak. Ýöne gyzyňdan habar almasaň bolmaýa diýip elinden çekip alyp gaýdyberdi. Edil mazar zalyň bäri ýüzüne gelip, Eý, baý aga! Gaýtadan garry döwlet guşy gelip başyňa gonandyr. Ho, gelen garry aksakgal babany görýärmiň, görýän, gören bolsaň, şo aksakgal baba seň jan ýaly giýewiň bolýar diýdi. Ýer ýarylmady, Arslanbaý ýere girmedi. Gelip aýtdy, Eý, gyzym, bu eden işiň näme boldy? Ata ogul şert etdik. Aýdyşyp ýeňene, göreşip ýykana barjak diýdik. Ýeňleni öldürjek diýdik. Niçeme pälwanlaňam başyna ýetdik. Ine, gelip şu aksakgal baba Hemme şertleri bitirdi, indi şunuň aýdanyna kaýyl bolubermeli. Aý-bo, gyzym, niçe begleri halamadyň, niçe hallary halamadyň. Men-men diýen pälwanlaň başyna ýetip, gelip-gelip bir garrylagar aksakgala ýetdiňmi diýip, harman däli gyzyň depesinden jüp gamçyny inderip, Keremjan bilen Aşygaýdyň pirem birneme horlap goýberdi. Keremjan ýaş oglan-da, pirim nähili boldy? Pirim bolmad-awy. Pirim bolyp bolup barýaka bolman gitdi-ä, pirim niçik boldy bu diýip barýa, Aşyk aýdyň pir aýtdy, Eý, oglum, howlukma, daň atsyn, daň atansoň bir zat edersiň diýdi. Aşyk aýdyň pir ýassy namazdan soň doga okap baryp Hüňkäriň düýşüne girdi. Äý, şu bogup ýatyr. Arasyna bir dem berse beraýa bolmasa ýene boguberýär tisginip ýerinden turdy janym pire näme günä näme ýamanlyk etdimkäm diýip şu ýerde ýurdy wezir wekillere tabşyryp bäş-alty sany atlysy bilen Aşygaýdyň piriň mekanyna geldi. Aşygaýdyň pir Rum welaýatyna gitdi diýip eşitdi. Niredesiň Rum welaýaty diýip gaýdybersin gepiň keltesine ýagşy o zamanda ýol bu zamanda dil bilen Rum welaýatynyň bir ýan çetinden gelip ýetdi. Gelip ýeten çetinde Harmandäli gyzyň bag çarbag bag çarbagyň kybla çetinde-de Harmandäli gyz ötene-geçene haýyr-sogap bolsun diýip, bir güjüm, güjümiň gapdalynda sowuk suwly guýy gazdyryp, şörini düşelge edip, ötene-geçene haýyr-sogap bolsun diýip, düşelge edip goýan eken. Aşyk Aýdyň pirem Keremjan şägirdi bilen ine şu düşelgede oturyp, eline dutar alyp, kyýamat namalardan gönderip otyr. Muny görenden Hüňkar şa tanap, Eý, pirim, essalawmaleýkim, waleýkim-essalam. Hany pirim men düýşümde bog berdiň bu niçik ahwalat boldy. Al şahym ogul Arslanbaý şert etdi. Aýdyşyp ýeňene, göreşip ýykana gyzymy berjek, ýeňleni öldürjek diýdi. 115 ýaşadyk. Munça masgaraçylykdan gorkman ölüme boýun bolup geldik biz tagsyr. Gyzynyň özi ennamly razy-da bolup durdy. Emma Arslanbaý şertinden dändi. Ýör, onda özüm alyp bereýin diýip, pirem ýanyna alyp, Keremjanam alyp bular gaýdyberdi. Äý, Hüňkär şa gelenseň näme Arslanbaý, uly toý-tomaşa tutup goýberiber diýip. Şo wagtynda Aşgaýdyň pirem gapdalynda. Owa, pirim, näme maksat-myradyň bolsa, näme aýtjak-diýjek zadyň bolsa, ynha Arslanbaý ine özüň aýt. Men aýtjak bolsam Harmandäli gyzam gelsin diýdi. Harmandäli gyzy çagyrdylar, Aşyk Aýdyň pir çagyrýar. Diýende, Aşyk Aýdyň pir çagyrýan bolsa gowulyk üçin çagyrýandyr diýip, geýnibilenini geýnip, dakynybilenini dakynyp, ýaňaklaryna hal basyp, leblerine bal basyp, bir gyldan bezenip-beslenip, 360 sany kenizinem ýanyna alyp, bulutdan aý çykan ýalak bolup gaýdyberdi. Munuň gelşini görüp, Aşyk Aýdyň piriňem göwni çendan hoş bolup, Şükür edeýin Hudaga bir ýara gözüm düşdi. Sygynmyşam Allaga dildara gözüm düşdi. Wadasyna ýetişen harmana gözüm düşdi diýip bäş keleme söz aýyp dur gör bak näme diýerkä. Ýar şükür edeýin Hudaga eý, Bir ýara gözüm düşdi, Sygynmyşam Allaga, Dildara gözüm düşdi eý, Heý düşdi eý, El düşdi eý. Wagtyň ýetipdir ýarym jübnara gözüm düşdi, Wadasyna ýetişen ol ýara gözüm düşdi, Gel düşdi, heý düşdi. Bilmez merdiň kadryny namart işi minnetdir, Sözle sözüň dür bolsun, dür bahasy gymmatdyr, Gymmatdyr. Aç goýnuň göreýin goýnuň içi jennetdir Jennetde ýaňy biten jübmara gözüm düşdi Gel düşdi Heý düşdi Eý nazenin gülendam Eý nazenin gülendam Ölünçä sürsün. Örtenip galsyn haýran eý, Gel haýran eý, Gel haýran eý. 360 kenizi ýanyna kylyp seýran, Aşyk Aýdyň ne arman eý, Harmana gözüm düşdi. Hol ýara gözüm düşdi, Gel düşdi eý, Gel düşdi. Wadasyna ýetişen eý, Harmana gözüm düşdi. Eý, nazanin Gülennam ölinçä sürsün döwran, On dört aşyk ötendir hemmesi bolsun haýran, Şum rakyplaň synasy örtenip bolsun weýran, Aşyk aýdyň, nä arman harmana gözüm düşdi. Namany aýdyp bolýança harman däli gyzam kenizleri bilen aý ýalak bolup tegelenşip gelip oturdy. Şo wagtynda pire gözläp al indi pirim, Arslan baýa näme aýtjak zadyň bolsa, näme maksat-myradyň bolsa, anyklap bize aýt diýen wagtynda, Aşyk Aýdyň pir, baryp aýdyň Arslan baýa wada eden ýary bersin. Nalyşym ýetdi Hudaga, bize harman jany bersin, syýa zülpi tary bersin diýip bäş keleme söz aýdyp dur, gör bak näme diýerkä. Ýar baryp aýdyň ýara, ýaryma jan eý, Arslan baýa, Arslan baý eý, wada eden eý, ýar bersin, wada eden eý, ýar bersin. Ah, nalyşym ýetdi Hudaga eý, syýa zülpi eý, tar bersin. Husny älemi dolduran, pälwanlygyny bildiren, pälwanlygyny bildiren. Ah, 300 pälwany öldüren ey, jadygöý hun hor bersin. Aleý! Ýar rozy parz gele. Eý, namazym bolsun, gel-hä bolsun, bu iş bize eý, lazym bolsun, bu iş bize eý, lazym bolsun. Ah, kyýamatlyk gyzym bolsun eý, maňa harman eý, jany bersin. Aýdyň dir berk bol imana, Bil baglamaň eý bi peýana, Bil baglama eý bi peýan eý. Ah, bagyş eýledim Kerem jana eý, Alla maňa eý, hüýr bersin. Aleý! Çaleý! Bagş eýledim, bagyş kyldym, Kerem jan eý, Alla maňa eý, hüýr bersin eý, Harman däl eý, gyz. gyzy berdi. Aýdyň diýr, berk bol imana, bil baglamaň bipeýana. Bagyş eýledim Kerem jana diýen wagty Arslan baýam ýalp edip seretdi, Baý, Kerem jan diýen şo ýanyndakyja oturan oglanmyka? Asyl şoňa berjek bolsa menem razy diýip Arslan baýam razy bolup, Harman däli gyzla diýen malyndan, mülkünden, baýlygyndan bölüp berip, Harman däli gyz bilen Kerem jan ikisini goşup goýberibersin Aşyk Aýdyň pir, Kerem janyň atasynyň ýurdy şähri Şirwana gelip, Harman däli bilen Kerem jan ikisini nikaýy musulmanlyk bilen nika gyýyp, 40 gije-gündizläp toý-tomaşa tutup, aja nan berip, ýalaňaja don berip, at çapdyryp, altyn gaba gytdyryp, Keremjan bilen Harman däli gyz maksat-myradyna ýetdiler.